Rafa Sağ doğru ol. aytcan. Sağ olun Devran ağa, fikrinizi aydınız için. Nurcan apa, sizin gürleyin men ondan soň Men birazcık Döwran neme eňdeşimiz bilen ılalaşamok. Yani bu Alişer Sahatov nähili dilde görlese, şo dilde görlesin, her kim bir professor bolanok ya da edebiyatçı bolanok, içinden gelenni, yüreğinden gelenni halka yetirmeye çalıştı. Halkım düşündü. Düşünmeyebilirsiniz, bolmanı da. Garıştırya, biz bir internasyonal yer nemede yaşadık. Rusifikasiya vardı. Yani onun için Türkmençe, Orusça bir de yaşayan şu an Türkiye yerinde diller karışıp bilir. Yine de halk onu dinleyerdi. O bir. Ondan sonra eğer de Türkmenistan'ın talimatı bolmasa, görkezmesi bolmasa oğlanları alıp gitmezdiler. Yani yığınamazdılar. Olan dokumentleri biz biliyoruz. Biz biliyoruz onu. Sebebi biz Orus filan müdama irtibatladık, konuşuyorduk. Onun dokumentlerinin %100 e, doğruluğunu ben garanti verip biliyorum. Alişer Sakatov'un ki olan şeyle yine gelinimiz var oturur Aydar özü. Olur şonyal dokumentleri düzüldü. Yöne şu an bir şonyal reyit var. E, Yığınama bizim aktivistlerimize yığınama reydi. Yine onlarım şona gavat yerli şeybim alındı. Yine şon için sessiz oturmalıyım, paylaşka verelim. Eğer biz bu oğlancıklamada yitirsek, yani gitseler bizim bir ulu yetkimiz olur deyip düşünen. Biz gollamalı, oğlanlarımızı gollamalı. Onları azalttık. Sağ olun. Benim söz alayına kıyın görmeseniz. Biz hazır bir efire geçtik. İki efirde alıp baryadık. Şimdi bir efire geçtik. Hazır biz günüden yani Zoom gepleşikten günü YouTube'a yani translasiya ediyor. Şunun için ben yeni öğret kayıt alacak koyan Alişer Sahatov ve Abdullah Urusova adatlık biz Türk hükümetinden talep ediyor. Şu adamlara kanun yağdayda seyreder yani ve kanun halkara kanunun konvensiyanın etatına, Türkiye'nin gol çeken konvensiyanın etatına şuları adaletli netice çıkarmalı haş ediyor. Bar Türkmen gazlarına yüzlenen hem kömek eden adamlara köp tanı yakatın ve bize yeni kömekler gerek. Şu Alişer Sahatov ve Abdullah Orusov yani maddi kömek etmek boyunca bize kömekler gerek sizden. Hormatly iyileşler, şu anki bizim gepleşimiz Zoom protestin ikinci bölümü, birinci bölümü siz gördünüz yalnız YouTube'da. Biz iki translasiya etip gördük, orayın köp ses oldu. Şunun için yani biz bir translasiya geçtik, yönü şu Zoom protestinin devamı. Şu bizim yankı çıkışımız. Türkmenistan'da bir topar bir adamlar türmelerde yatıyor. Onun için ne? Nafat'tan 5-10 yıl yatıyor. Yani bir küçük administrativni yankı kanun bozan adamlar ağır yağdayda ağır yankı cinayetleri yatıyorlar. Yine Türkmenistan'da siyah taraftan bir topar adamım yatıyor. Onun ben aydık geçen adlarını Murat Düşemov, Korkhanov, Alarat Korkhanov, Murat Ovezov. Murat Ovezov bir boşluktu için 5 yıl aldı. Yine şuraya rejim, Türkmenistan'ın diktatör rejimi, eğer de bir hakikat aytsa, bir adalet aytsa, ya birinin hakkını uğrap, hakkını tutsa, derrov türmeye kalıyor. Derrov şoň işini görüyor, deportasiya diye. Karar, hemme taraftan şoňa karşı görüşen, neyemçi, tebe bu zalim, zulüm edip, Türkmenistan'a dine bir adaletlik, Türkmenistan'a bir kamçılığı yürü diye. Türkmenistan'ın itlenip Çinov'un kadar tutup alsan, şuna 10 yıldan 20 yaşına çelli cinayet kesmeli. Neyemçi? Ziyatkal korrupsiya oturup, yani bir ministeriyasıyla migrasiya kurulu oturup, başladı çağırıp, men teyade skema taptım, ne ayıl halkı ta'lamalı deyip, yani bir kanun skemasını veriyor. Şuraya adamlar kanunları bozup yönü onun yankı bir edyen işleri şu ikisinin atalı boğulan son şular türmeye giden o. Alan adamlar küçük cenayet edip şoru derek şorun yıllarını alıp yankı türmeye gidiyor.
Yani şu ýaly bir adalatlyga biz garşy. Biz Türkmenistanda konstitusiýa işlemegini talap edýär. Biz Türkmenistanda kanunyň işlemegini talap edýär. Biz Serdar Berdimuhammedow we Gurban Berdimuhammedowdan bütün dünya Türkmenistan'ın gol çeken konvensiyalarına hormat koymağını talep ediyor. Alişer Sahatov ve Abdullah Orusowy Türkmenistan'a ak edilmek gadağan biz şoğa karşı ve şoğa gollap şu çıkışını çıkış ediyor. Hemme Türkmenistan'ı yatan bir güna adamlar gollap bir çıkış ediyor. Olar derrew ýagdaýda amnistiýa çykmaly ve Türkmenistan'ın grajdanlary Türkmenistan daşar ýurtdan Türkmenistan'ı deport etmegini goýbolsun etmeli. Türkmenistan'ın hükümeti, Türkmenistan'ın garajını, daşarda yatan garajını bir kanun ýagdaýda tutulun ya da kanun ýagdaýynda tutulun bolsa da şolara kömek etmeli, advokatlar vermeli, pasportlarını uzatmaly, şolara eýe çykmaly, öz borjyny ýetirmeli. Pasportda da, konstitusiýada da ýazyly şolatlar. Näçe Türkmenistan hökümeti şonu eden ok. Biz Alişer Sahatov we Abdullah Orusow azatlyk talap edýär. Sağ olun. Dowam ederim. Sağ olun pikirleriniz aýdyňyza. Men ustada öz gezegimde Alişer Sahatov ve Abdullah Orusow azatlyk ve onları goldamak niyetinde yığınandık ve menim şu pikirlerinize hemmeňiziň pikirlerinize goşulýan Alişer Sahatov ve Abdullah Orusow azatlyk dileyen Türkiye hökümetinden olar bir kanun ýagdaýynda tutuldy. Türkmenistanyň aýratynam Türkmenistanyň hökümetini garalan üçin şolar göz astyna alındy. Indi öz gezimde menin belli geçesim gelýän zatlarym ýa-ni Türkmenistanyň içinde bir näçe 5 vilayatynyň dilleri bir hili däl. Her vilayatyň her bir şäherçeleriň dilleri başga-başga. Şoň üçin özök gürlände de türkmençe gürlände de olary nemetmän gaýrat edin. Millet parazlygy ma millet parazlygy aýralyň doganlar. Indi Baýdak meselesi barada da öz pikirimi aýtjak. Baýdak Nuran Naýpyň neme videosunu gördüm. Onu hem bir näçe blogerler alıp öz gerekli yerini kesip alıp koyupdurlar. Men ona da karşı. Onun onun nemesi maksady şu halky oýandyrmak diýip men öz düşünjem boýunça men öz düşünjemi aýtýan. Ýa-ni ikinji tarapynda seretsek ýa-ni Baýdak depeleriniň yaman tarapyny alsaga ýa-ni Baýdak depelemeli däldi. Onky ýalňyşdy. Ýöne başga tarapyny, gowy tarapyny alyp görsek şu Baýdagy depeler bilen bir näçe adamlary oýandyrmak istedi mükadip men düşünýän. Sağ olun. Men bir haýyş edýän bir temadan çykmaly. Bizim temamyz şunky, Türkmenistanyň we Türkmenistanyň daşyna ýatan bizim syýasy tutullarda ýatan aktivistleriň gorlugy. Baýdadan beýlik temada şu goşmaly. Kyn görmäň. Oňa indik kepeşik taýýarlar. Şoň üçin şu temadan çykman dowam etmeli. Sağ olun moderator. Sağ olun. Maňa söz berme Asuman. Moderator Aýdyryn deril şa. Aýdyryn. Nece geçmiş olsun sizi oyuna getirmek isterler. Sizi can edip psikoloğunuzu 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 bozmak isterler. Korkutmak isterler. Herkilik manipülasyon etmek isterler. Dikkatli olun. Men sizin o videomudan paylaştım. Bir giden adamlar ne goldan adamlar da var, ne arabayı bildiren adamlar var. Sonun için siz torhunmayacaksınız ve korkmayacaksınız ve çekinmeyeceksiniz. Çünkü her tüm siyasi hilegerler, hükümetler emmezat kontrol ediyorlar. Bu hadisani kontrol ediyorlar. Emmez kanto Türkmenistan'ın Türkiye'de yerleşen konsolosluğu, işgärleri, pasolosluğunun işgärleri, Türkmenistan'ın Daşary İşler Ministrligi, yurtasındaky ve Hacıyev'in delegasyası ve ondan da saran bir giden
Hukumaty goraýan, aktivistleri goraýan diýip ýalan sözler goşa birine içinde gelip gören hukuk goraýjylaryň kontrol edip oturup bu zady. Ve şu işlere sereden başka da organizasyonlar kontrol edip oturup bu zady. Eger bu iki oglanam deport edilen halatında hemmisinin gurrun oyunu yüze çıkacaktır. Yani deport bolmaklygyny hiç kim islemeýär. Şonuň üçin egerde menin bir tekliğim var. Benim tekliğim şundan ibaret. Bizler Ýewropada yerleşen Türk konsolosluklaryň öňünde miting, protest çäresini geçirmekle üçin ruhsatnama almaly we buny kim bize organizowat etdirsin? Eger şonu organizowat edip biljek bir opozisiýa, bir adam, bir gaýratly, dogruçul, imanly bir adam bar bolsa, bizlere Ýewropada Türkiýanyň pasoloslugynyň öňünde protesto geçirmekle üçin ruhsat alyp berip bilseler, biz şu taý ýerden barýar, akşam ýerden barýar mesela sikirlere barýar, öýlen alfadeňe şu taýda protest geçirmekle ruhsat alyp berseler, Erdoğan'ın kreslasını sandıradık bolýar. Sebebi Ýewropada yerleşýän Türkiýanyň pasolosluklarynyň öňünde miting çäreler getirilen halatında ve bu işler resmileştirilen halatında bunların nemesinde diyaloglaştırıyorlar bular da. Ve biz indi oturup bir zada dinleyen o Türkiye'nin içinde öz çağasını öldürüp ondan sonra yine birini bıçaklap ondan sonra da CHP'nin başlığı Özgür Özel'i vurup ve yine de basılman köşede sokakta gelip görenler var. Yani ben sana şu internetinde gördüm Türkiye. Ama bu kovlan öz fikirleri TikTok'ta beyan etti deyip bunu Türkiye'nin cemiyetine kol salya deyip o siyasi kaçmasını soran adamları defasyonu lagerde saklamakla bu kanuna da layık değil, bu Türk bu karındaşlık doğan diyorlar da o da layık değil. Bu oğlanlar kaçacak olsa bu tayet siyasi basıyor, başvurmazdılar. Yani bunları öz ayağıyla ölümüne gelen dünyada gelip bunlar defasyonu laglerde saklamadı. Bu oğlanlar hükümeti karalamadı. Rowlanlar hükümeti kararlarına Türkmenistan'da bolup geçen halkın temsilini, kıyınçılığını beyan etti. Hiç kim hükümeti kararlarına ok. Hiç kim hükümetin etmedik işini etti deyip aydan ok. Emmek şu hakikat aydı ya. Abdullah da, Alişer'im, Beyleklerim yöne siyasi hilegerler bunları o çekiyorlar. Türkiye'nin hükümetiyle karşılaştı getiriyorlar. Ondan sonra Türkmenistan hükümetiyle karşılaştı getiriyorlar. Allah kuvvet versin. Sagaman çıkıp maşgalahına olsun. Amin. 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 Gatty dogry aýtdyň. O gatty dogry aýtdyň. Sag bolun Birişa. Murad ağa söz sizden aýdyň. Sağ olun. Мен Ена Орчайдайнан. Здравствуйте, уважаемые зрители нашего канала. Сегодня мы проводим Zoom-протест, посвященный поддержке политических заключенных, которые находятся и в Туркменистане, и в Узбекистане, и в Турции. Сегодня в туркменском обществе творит беззаконие. Государственные лидеры, Сердар Бердымухамедов, президент Туркменистана, его отец, так называемый национальный лидер Туркменистана, Гурбангул Бердымухамедов, и его родственники творят беззаконие в Туркменистане. Если вы начинаете защищать свободу, право или справедливость, вы являетесь врагом этого режима, и вас, где бы вы ни были, вас вылавливают, вас депортируют в Туркменистан, вам незаконно присваивают статьи Уголовного кодекса и вас судят незаконно по несправедливым статьям. В такой ситуации оказались наши активисты. Это Алишер Сахатов, Абдулла Урусов, который находится в Турции. В такой же ситуации оказался Джума Сапар, который находится в Узбекистане, был депортирован в Узбекистан, и там осужден на 17 лет, если я не ошибаюсь. В такой же ситуации находится Марат Дюшемов в Туркменистане, Корханов, Марат Овезов и другие. В такой же ситуации находятся и другие люди, которых мы не знаем имена, но также пытались защитить свои права, пытались противостоять этому беззаконию. В Туркменистане творит беззаконие.
никакой поддержки у президента Туркменистана и его отца не имеется. Только 10% поддержки те, которые у кормушки. 80-90% населения не желают ни президента, ни национального лидера, никого из них семьи. Это семья миллиардеров. Этот клан терроризирует туркменский народ, грабит эту нашу страну, грабят наше богатство и сегодня издеваются, проводят геноцид Туркменистана. Эти двое, особенно Сердар Бердмухамедов и Гурбанул Бердмухамедов, они управляют нашей страной в режиме собственного предприятия. Что это значит? Никакой конвертации нету. Конвертация производится таким образом. Ночью сотрудники национальной безопасности забирают от 2 до 10 миллионов долларов, приводят на черный рынок, отдают там этим коммерсантам, которые валюту на черном рынке торгуют, заставляют их продавать за 50 сантимов, то есть свою долю им дают 50 сантимов, остальное они устанавливают, Комитет национальной безопасности на черном рынке устанавливает курс доллара. Как эта валюта поменяется в манаты в течение дня, вечером эти же сотрудники национальной безопасности забирают деньги и отводят, приводят эти деньги в центральный банк и ставят эти деньги обратно, но уже с курсом 19,50 или 20 манат за $1. То есть по 3,5 манат за доллар они берут деньги, эти доллары, эти деньги числятся в центральном банке как 3,51 манат каждый доллар, забирают эти миллионы, на черном рынке ночью меняют, на следующий день забирают их обратно и приносят в центральный банк. Вот так проводится кредитно-денежная политика в Туркменистане. Я уже про другие сферы не говорю. И это делается, это неофициальная вещь, делается официально в Туркменистане. Это все сопровождается Комитетом национальной безопасности. Сегодня Комитет национальной безопасности основной нарушитель государства Туркменистан. Основной нарушитель Конституции Туркменистана. Министерство полиции – это второй основной нарушитель Туркменистана. Основная организация, которая нарушает права и граждан человека. Конституцию Туркменистана. У нас правоохранительные органы – это правонарушающие органы, которые нарушают каждый день, издеваются над народом, нарушают их права, незаконно их сажают, незаконно отбирают деньги, машины и так далее, ставят на штрафстоянку и заставляют платить неимоверные суммы. Эти две организации в народе называются, Комитет национальной безопасности называется террористической организацией. Министерство зомби. Вот эти две организации, террористические и зомби, которые должны защищать права и граждан Туркменистана, сегодня их полностью нарушают. И благодаря этим двум организациям сегодня существует так называемый президент Туркменистана Сердар Бердмухамедов и национальный лидер Гурбангулы Бердмухамедов. Эти два человека не ликвидные, не имеют никакой национальной поддержки. Эти два человека узурпировали власть. Теперь они вызывают третьего человека, свою дочку Гурбангулы Бердмухамедов, вызвал свою дочку на усиление своей власти, усиление власти своего клана. Огулжан Атабаева, вышедшая замуж за Атабаевым, сегодня, до сегодняшнего дня занималась вице-президентом, она была вице-президентом фонда Аркадах, благотворительного фонда. Этот фонд никогда не занимался благотворительной деятельностью. Мы, как оппозиция, сегодня помогаем очень много нашим гражданам, которые нуждаются в помощи медицинской, социальной, финансовой, юридической и так далее, и так далее, и так далее. Все они обращаются к нам, потому что от государства никакого толку нету. Вот этот благотворительный фонд, он обдирает каждого трудящего человека в Туркменистане, забирает часть ее зарплаты. Все это финансируется в этот фонд. И оттуда воруется вот этой дочерью Огулжан Атабаевой. Сегодня идет большая раскрутка в масс-медиа этой Огулжан Атабаевой для того, чтобы ее назначить министром иностранных дел Туркменистана или же председателем Меджлиса. Таким образом, президент Туркменистана Сердар Бердмухамедов, его отец, национальный лидер Туркменистана, руководитель Халк Маслахаты, искусственно созданный орган, который ни за что не отвечает, только дает право Гурбанулу Бердмухамедову пользоваться правами президента. Эти два человека, как мы их называем, два президента или двуголовые президенты,
Из-за того, что безработица в Туркменистане, они делят власть президента, оба работают на этой власти, на посту президента. Потому что в Туркменистане безработица. Более 45% населения работают за рубежом для того, чтобы прокормить свою семью и обеспечить социальные условия населения Туркменистана. Туркменское правительство состоит полностью из коррупции, из министров, из вице-премьеров, которые сидят в министерстве, придумывают схемы, как, как еще больше обворовать свой народ. И это официальная политика правительства Туркменистана. Поэтому сегодня правительство Туркменистана, которое устраивает геноцид туркменскому народу, является преступником, является врагом народа Туркменистана. И мы, оппозиция и народ Туркменистана, против этого правительства. Вы даже не можете себе представить, никто из вилаятов, то есть областей, не имеет права приезжать в Туркменистан без разрешения. То есть в нашу столицу Ашхабад. Любой человек, который хочет приехать в Ашхабад из областей, должен получить разрешение. Разрешение получается так же, как ты хочешь получить визу в какое-то государство. То есть участковый собирает, дает тебе справку, что ты надежен. Хаким, то есть мэр местный, дает тебе справку, что ты нормальный человек. Ты должен уплатить все социальные услуги, все эти услуги ЖКХ на месте, где ты проживаешь, собрать кучу документов, представить, и тебе только после этого дают разрешение. Когда ты приезжаешь в столицу, город Ашхабад, где различия между Ашхабадом и Аркадагом уже почти не существует, все перемешалось. Ты когда приезжаешь туда, ты должен зарегистрироваться срочно в полиции, в полицейском отделении. Как будто ты приезжаешь, допустим, из Туркменистана в Москву или в другой город. Далее, зарегистрировавшись, тебе дают 3 дня там на посещение своих родственников. Через 3 дня участковый приходит и тебя выдворяет в твою область. Где это есть? Скажите мне, пожалуйста. Даже в Северной Корее такое не существует. Вот такие административные проблемы у граждан Туркменистана. Я описал только некоторые из них. И их везде. Белые машины. Нельзя машинам других вилаятов или областей въезжать в Ашхабад, в столицу. Не пускают. Есть дискриминация по признаку, по происхождению, по статусу. Дискриминация во всех областях. Есть национализм, специально сверху спускающийся, специально проводимый политикой Сердара и Гурбангулы Бердымухамедова. Они не считают другие области просто за людей. Сегодня Сердар и Гурбангулы Бердымухамедовы уважают и строят дворцы своим коням и собакам во всех вилаятах, но то же самое не делают для людей, для своих граждан Туркменистана, типа которые их выбрали. Эти два преступника являются слугой Путина. Поэтому они помогают в войне с Путиным, обеспечивают продовольственную программу Путина. Они отправляют оружие Путину. Мы над этим работаем. Как мы обоснуем все доказательства, мы обязательно передадим в соответствующие органы. Поэтому я хочу обратить мировое сообщество, что происходит в Туркменистане. До какой степени эти два диктатора, Гурбангулы и Сердар Бердымухамедовы, совершают преступления против человечности, против своего народа, против международных законов. Спасибо за внимание. Все верно. Sağ olun köp Sözlerin komentarı. Alşer ağanın ayalı size möz aytjak zatlaryňyz bolsa aýdyp bilesiňiz. Yani Döwran aýtdy ya, dilini karıştırady, şonuň üçin göresim gelen ýok dep. Siz podдержка etmä geldiňizmi, ya börde millet parazly etmä geldiňizmi? Şu soragy aýdyň, men size soň atwet beremen. Yok, derdi millet parazlığın gurrunda bir. Ben ayttım. Dokumenti Alişer'in normalnity. 4 beçesi şkola gidedi börde. Dokumentinde bir kemçilik bolsa şkol almaydı. Ben şurada hem mengzere spasiba aýdamam, podдержка beren.
Allah razı olsun hemmeňizlerden. Bilelim. Ben jogap bereyim soruňyza. Yo, endi neme Zoom'da bu da razborka da oturmalıyım. Yani onun gülerlerin nemesi gat ağır. Biz biliyaz. Действительно hadir поддержка vermeli ona. Bir izyanları ya da bir kemçilikleri şu vat aydıp onu nemede oturmalı değil. Biz поддержка için çıktık. Alişer Sağıman öýüne gowuşsun. İnşallah, Maşgalasına. inşallah. Amin. Bu zat hemmemizin başı ertek menen tutsak etmem mümkin. Doğru. Hemme hiç belkinizi bulur ýar bolmagy diýip dile getende. İnşallah. Eger İnşallah. ýalňyş düşünmesem men bagışlan Alişer'in aýal Gulalym adyňyz. Oso men ýa onuň rolyny görmediğim sebäbi onuň öýle beýle geplerinden däl o. Ol prosta men özüm düşünmeýärdim. Gaýat nemeden soň men prosta leksikasy düşünmeýärdim. Neme? Döwran başlan bir temadan çıkmadı. Böyle. Bulada bizim hemmemiz sizin äärindi Alişeri ve Abdullahny golýar. Şöyle bir golman geldi. Döwranyň golmany geldi bizim hemmemiz. Şoň üçin bugün alyp durma. Bir Alişer bilen Abdullahny çarmak üçin elimizden geldi. Size biz birinji bilen jantalyk arzu edýär. Size köp ruhlanyp sabırlyk edip ýa-ni şol görüşü şola çıkarmak boýunça görüşü öz ukybyňyzy görkezler ýa-ni haýyş edýär. Hiç göwnüňizi almaň. Döwranyň beýlikleri hiç kim Ali Abdullah karşı däl. Gaýtyp biz şol golmana geldik. Biz ine şu çıkışyndan esasy maksat şodur. Biz Türk hökümeti ýüzlenýär. Ine men Recep Tayyip Erdoğan'a ýüzlenýän hormatly ülkeň prezidenti. Şuňkuny siz Türkmenistan döwleti bilen korrupsiýon, mafiya, Türkmenistan döwleti Putina hyzmat edýän adam bilen iş taşýar. Ol adamlar sizin arkaňyzda pyçak her wagtym tokýar. Ýadyňyzda bolsa sizin ilçihanaň ýolbaşçy Türkmenistana ölünni Türkmenistanda koronavirüs yok, ol özünden öldü diýip bütün cemiyeti, bütün dünya cemiyeti aldadylar. Ýadyňyzda bolsa, sizin ýanyňa baryp size don edip, size Nobelski bayrak bermeliyip, aydyp, yallaklap sizi gidip Samarkandda size garşy, ýagny Ýewropa döwletlerini gollap, size garşy hereket etdiler. Men şu ýaly 200'li, iki kelleli prezidentler bize gerekkel, size bir partiýa hökmüne gerekkel. Şoň üçin siz her wagt halkyň tarapynda durun. Türkmen halky sizin turan birleşiňiz bolsun, beýleki birleşiňiz bolsun, soňuna çelligiler we serkerdeler ol birinji hatarda görüşer durar şol ýa-ni birleşiler. Şoň üçin Türkmen halkyny gollan, Türkmen opozisiýasyny gollan. Bize bir topar töhmetler atýarlar. Fransaň ýa-ni agentleri, on agentleri, bu agentleri. Siz Putin agentleri bilen Urwan bilen Serdar Berdimuhamedow bilen iş taşýaňyz. Şo wagtda da bize töhmet atýarlar. Biz Türkmen halky üçin giýje uny görüşýär. Biz Rossiýada, Türkiýede, Özbekistanda, Belarusda tutulan Türkmen halky üçin görüşýär. Biz Türkmen halkynyň arkadan tutjak bolýar. Biz Türkmen halkyna kömek etjek bolýar. Biz özümüz Türkmen halky. Men Fransada ýaşadym, Muhammed Ağa Kanadada ýaşady. Nurjan apa Amerikada ýaşady, on tapawut ýok. Biz Türkmen, bizim ganymyz Türkmen. Biz Türk milleti ýalylar. Men kimse de aýdam ok. Türkmen ömrü ölse de Türkmen okgalyandır. Biz üýt köşük millet. Biz dinimiz üçin, biz öz arnamız üçin, biz öz Türkmenimiz üçin ölmäne taýar. Hemme ýurtlarda. Biz nirede ýaşasagam hiç wagt Fransuz bolmaz, Amerikan bolmaz, Kanada bolmaz. Biz Türkmenligimize galýar. Şoň üçin ol 2 sany, 3 sany ýa 1000 manat, 2000 manat, 5000 dolar üçin Türkmen watanını satmaz. Gaýtyp gerek bolsa Türkmen watana pul berer. Şoň üçin siz bir zada düşünmeli. Şoň adalatly, şoň aralykda adamlar hökümetde işlenok. Şoň hemme aralykda adalatly adamlar hökümet diýerler. Näçip bizim başymyza, bizim hökümetiň başyna zalimler geldi. Zalimler gelip zulümler edýär. Sizde barmy şunu ýalatdyr? Dolaryň bahasy 3,5, ýöne hakyky bahasy 20 manat. Sizde barmy şunu ýaly? Bütün dünýä ýa-ni adamlar 700-800 dolar aýlyk alýar diýip kökölýär, hakykatdan 100 dolar alýar. Ona amalanok. Ondan Burwanyň fonduna pul gidýär, on gazetler, jurnallaryna gidýär 70-80 dolar aýlyk alýar.
$70-80 Türkmenistan'da ya Türkiye'de ya da Afrika'da yaşap bolýarmy? Yok. Bir näme aýtmaly şu zatlar? Ya şunu aýtsak biz agent bolýarmy? Ya şol adalatly biz isledek biz näme? Hükman tutulup deportasiýa goýulyp Türkmenistana berilmeli we şolda ölmelimi? Berin şoňa jogap. Ondan biz ýa-ni eger dogry jogap berseňiz biz arkaňyzy tortda şu zatlar beseder. Biz öz haklarymyzy gorýar. Biz öz awrymyzy gorýar. Biz öz şu durmuşda hakymyzy dogry, normal ýaşamak hakymyzy gorýar. Biz başga zat gerekkä bize. Biz Türkmenistan bütünlüğünü gorýar. Şuly kısan yer ýuwdan Gurban bilen Serdar Berdimuhamed Türkmenistan katastrofa etdi. Türkmenistan baý döwlet bankrot. Hemme ýerde bergit bar. Hem size de bergit bar. Özbekistany, Kazakstany hemme ýere bergit bar. Bular baý döwlet katastrofa getirdiler. Bular halk bilen işleri ýok. Döwleti baý diýen halkdyr. Döwletiň baýlygyny östürip bilýän halkdyr. Halkyň intelligensiýa, halkyň zekinligi, akyllygy, ýedene halk açyşlar edýär, halk biznes edýär, halk naloglar töleýär. Halk ýa-ni o ulgumlary alyp barýar öňe. İksan prezident däl ýa MHM ullugy däl ýa polis ullugy däl. Şoň üçin Türkmenistan özeno. Ol gurulýan jaýlarda etmeň o ýerden deň ýardyny gurbany oglap ýatyr. Şoň üçin jaýlar gurýar. Bütün dünyanı ağlamak için. İkizem ağlamak için. Sizin hem yanına var sizi çağıyan Allah gayyalın. Şuna canımız yanıyor. Eğer de siz Müslümanları gollayan olsanız, Türkmenleri gollayan olsanız, seyredin. Bir yek çekip ara içip yor Kur'an'ı Berdimuhamed. Hacı deyip öğünü. Hani bir gedek Ramazan tuttum, biz Ramazan tutuyat apozisiya olup. Biz meçhitler veriyat apozisiya olup. Meçhitler var sadakanı bizim pulumuza veriyor. Bir köpüğünü oynuyor. Atatın sadakasını geçir, bir köpük pul oynuyor. Bizim pulumuza atatın sadakasını ediyor. Utunman haramzadı. Nehel Müslümançılık şondan itliyanıdır. Ya nehel Müslüman hükmünde şonu karşılayanıdır. Baranla. Baranla gulu işine yüzüne serdin, yallaklaktan başka zat eden o vatide. Türkmen halkının en yigrenci, en yallak adamı şonu. Hemme halk bolup biz şonu şeyle kararı yerdik, şonu şeyle hataplayak. Halk bilen gürleş gören o, halkın yanına bar bilen o, halktan kaçıp diyor. Siz var gürleşýäňiz, siz var halk owuşýaňyz, halkyň elini, yüzünü gujaklap owuşýaňyz. Şol halkyň ýanyna bar bilen ok, bir kadram ýokdur. Halk şunu gözläp ýör, şu baran ýerine ýyrtjak bolup şonu. Görürsiňiz, Saddam Kadafi ýaly köçüde zorlap öldürilýär şol adam. Siz bolsa şonu gorlap ýördiňiz. O erteki gün halk öz prezidentini taýlasa, Türkmen halkynyň gününe näil durjakdy? Utunjak gelmi? Şuraya gerçek oglanlaryny Türkiye'de kanun bolan nokta, bolan Türkmenistan'a deport et koýarýar. Utunun dokmy? Tamam. Mena gurladım. Indika söz berýän. Onun burada fikirlerinizi aydınız için. Muhammed Ağa söz sizden aydın. Vatandaşlar şu bir daha da gödevini tutayım. Biz bir yurtta yaşayak, bir devlette yaşayak, hiç bir devlet priznağı yok. Yani devletin içinde absolutne kanun diýilýän zat yok. Bir adam, bir maşgala şu yurda öz hususi eýeçiligi diýip hasap etýär. Halkynam akmak, nadan, gorkak, bula men näme diýsem şonu ederler, näme islesem şonu ederler diýip hasap etýär. Biz normalny devlette yaşamda, şol çinem o yurtda ne saýlaw var, ne halk öz pikirini aýdyp bilýär, ne parlamentin içinde, yurdun içindeki bar problemalar maslahatlaşılıyor. Ola dine yurdun baylığını talayanlar ve bir kaptalanam halkı şeyle bir kasiyarlar hiç şeyli sesini çıkarmar yani. Şu sebepten şun yanak yurtta hem yine bir taraf var. Bizde de alimler, siyasetçiler, jurnalistler, üniversiteleri kutororlar zatlı ola da şu neçeliğin hiç illi şu yurdun içinde ne yığınanışıp bilirler, ne hareket edip bilirler, ne sözlerini aydıp bilirler. Aytan bir toforları öz ilmini, bilmini prezidenti kollamakta, şu diktatör dikeltmekte, şuna hizmette öwürleli.
Şol için biz haçanam şu yurdun üstünde gurrun edemizde, o zaman beyleki ösen yurtların içindeki kulturani öňe çıkan adamla şolar yanak bolmaly diýmeklik ýalňyşlykdyr. Şu wagt öňe çıkan adamlar hiç gaýsy ne siyasatçı, ne jurnalist, ne bir ömür şu wagtlary gören adam. Bular diňe öz watanyny söýüp, öz ýurdunyň içindäki problema jyda bilmäni, öz meselelerini çözecek olup taşary ýurda gidipdirler, son görüpdirler, bolana yine de bu haramzadalar böwet bolup durlar. Ozan gelip şu yüreğindäki düredilen gorkyny aýyryp öz pikirlerini beýan edip başlady. Şol için bulan içinde her nähilli görünüşinde şo zat beýan edilýär. Hatta in ervedi dünyanın yüzündeki tecrübeler şundan ibaret. Şun yanak şey adamları ekstremizme getiriyor. Eline yara kalıp yurdun içinde biz paryadege getiriyor. Grajdansk uruşa getiriyor. Ulu katastrofa getiriyor. Şu zatları görevim dünya cemiyetçiliği, şu tecrübeleri görevim adam hukuklar deklarasyasını hemme devlet bolacak olsalar şoňa boyun mollayıp şolara kol çeptiriyor. Şol adam hukuklar deklarasyasy yerine yeter ýa-da hem şu devletleri dürli mehanizmler bilen bağlanacak bolýar. Şol için bir tebiği zat biri öz dininden çıkmak ayş yirgenip stres atasın. Nämetçiğini bilen adam. Öz dininden görýär. Sebäbi hemme halky gorkup taklapdyrly, hemme binamız alımları görýär. O hormat koýan, uniwersiteti guturan, ýa bir uniwersitetde professor bolup oturarlar. Barıp bir haramdadan, iyili belli haramdadan eline okşap otyr. Şonu görýän adam o zaman şu halktan yirgenýär. Mollası gelip, molla. Halk tarafında durmalı adam, Kur'an'ı şolan bäfidine vurup, şu haramzadalan kitabını mescid, mukaddes yerlerde okuyanlı Kur'an ederek. O zaman bir yurtta yankı yana hadisalar bolmagy dolu mümkin. Bolanam hemme yerde. Biri pasportunu yırtıyor, biri dinden çıkıyor, biri baydağını nemetliyor, biri yeni burada. Eger bir dogly normalny döwlet bolan bolsady, halk öz ykbalyny öz çözüm bolsady, öz hakyky saýlan predstavitelleri bolan bolsady, bir topar siyasi profesional adamny partiýalaryny döredip ýurdun içinde hereket eden bolsadylar, onu olara biz aýdyp bilerdik. Siz şu ramkada oynan diýip. Eýtmäň, gaharlanmaň, baydagy defelemäň, prezidente hormat koyun diýip aýdy bilerdik. Bugun ni tolka bir prezidente biz hormat koýamzak sebäbi bir halkynyň üstünden izdibat etýär, halkyna hormat koýanak, halkyny gulçylyga öwürdi. Ýurdun hemme mülküni öz semýasyna öwürip oňa paýlap oturan adam. O zaman şu adamı ne ettin sen defilecek? Şu adama ne sen haramzade diyecek ki? Bunu biz saylamda. Biz buna boyunam de, boyunam bolmalılar. Hiç kime de aitmeliler. Şu haramzade boyun bol. Ne hilli vicdan bilen sen gelip şuna boyun bol diyecek. Şunun yüzüne tükürme diyecek. Haçanam çağala şu haramzadan siyaset boyunca şu haramzadan edenettili boyunca ta yaşı yetýänçe, öýlenýänçe öz ejesini gören ha. Öz kakasyny gören ha. Näetdirip şu halka onsam şu yüzüne tükürme diyecek. Näildi şu halka sen ozan gelip aýtjak şu suratyny defeleme diyecek. Näildi haýsy yüz bilen aýtjak şonu. Eger biz saýlan bolduk, yarım ýaltymyz saýlaw bolan bolsa da onda diýsen ýene bir neme bar. Göne haçanam halk absolutny saýlana. Adam ellik gelen adamy, halkyny kösäp ýören adamy aýan aşagyny depeleme diýmeklik ol akmaklyk. Baýdana hormat goý, o mukaddes zat.
Ýöne şu baýdagy hiç kim hem saýlana. Şu baýdagy birinji hormat goýmaýan şu karamzada konstitusiýa elini basyp gasam içen adam men şunu ýerine ýetirjek diýen, şu prezident. Şu haýsy bir punktun şoň ýerine ýetirdiňini gelip bizim konstitusiýamyz mugaddes diýer ýani. Haýsy punktun ýerine aýtsyn birinji ýerine ýetirmeli şonu. Şol üçin häzirki aktivistler täze öňe çykan bu toğyan bir adamla birden kahar gadap bilen öňe çykan adam. Bular siýasatçylar diýe, bulary hiç wagt bir günäkär etmeliler. Ne meselede? Bulary absolut neistat diýmeliler. Günäkär kim? Ýurdy talap oturan bir halky ejesiz kakasyz goýan, bir halky gulçuluga uğran. Bizim baylığımızı bizim karşımıza hayırlap oturan, türmelerde adamları kırıp oturan açlığından. Biz eğer şuları aydı bilmesek biz akmak. Şol için hiç vakt biz öne çıkan adamları hiç vakt onlara diýmeliler. Biz yöne mernice etmeli, şunu uğurtturmalı, çal şu belalardan dinecek ol. Bizim yurdumuzda, bizim milletimize hov babın duran beladan dinecek olup, biz dünyanın näki bar kanun esasını hareket eder yana geçecek bolmaly. Onu biz etmeli. Şol için mıradaga baydağı defelanak, bir kanun edemde bir çağırış etjek hemmek için. Yöne birden bir şonu esti biz onu yazgırmaya. Yazgırayanımız kim? Karamdada. Yurt talap oturan. Biz eğer kahar kazap bilen hareket etmesek, bula binamız, bula kahiş edenin, sen tezin ay hava, yöne ekranı otur, gepleyenin, bula o binamızla ondan geçti. Bu ovlen işiyor. Şu gelip bıçak damağına koymasam, bula korkmaya, bula eden ne diyor? Hem ekşiğini hem satın alıyor. Bizim pulumuz bilen öyle. O zaman sen şun yanak zaten ne aymış beladan deyince. Kahiş edip mi? Namaz yok. Ne ettirip sen deyince şunu? Ne ettirip? Anarda bir binamız. O aydım bir utanmani. Aydımçılar ekaranı çıkarana öz. İnni kıyızını getirip o halkın pulu bile neylek uğradıp diyor. Özüm neyem bilen hok diye bulagatvari tilini dağdın fondun başlığı diye. Bulagatvari tilini fond diyenden dünyanın hem yerine de bak onu devlet bile neymiş bu. Devletin samolyoti bile neymiş bu. Afsalini vizit neyme otadak. Onu özleri dünyada bir nimet yerler. Ondan bundan pul yığınap iminni garip kasara muhtaç adamlara veriyor. Devletin edip bilmeyen, bütçeti yetmeyenler de bula dapalını yitirmiş onda oluyor. Bizim yurdumuzda, bizim baylığımızı şol muhtaçlara vermeyeni bu haramdada öz keyif ediyor. Putin'e veriyor, yine bir haramdadalara veriyor, bizim aktivistlerimizi tutturma. O zaman şun yanak yurdun içinde, şu bilen göreşte, ne hilli seninle vicdan olmalı? Gelip bizim öne çıkan, yeketük öne çıkan adamlığımıza dil yetirecek olmalı. Hiç tecrübe olsam yok. Siyasi tecrübe da yok. Önünü görmeyendir. Ön siyasetçi olup oturan adamla da sesini çıkarmanı öyle. Bana zaten mesela boluyor. Kâde hava ne doğru etken diye hava şeytirip görüşecek. Şeytirip biz şu haramdadalar ettik. Şol için kahar kadımın görkedi bilmesen, bu haramdadalar bilen hiç görüşüp olmuyor. Bula hedil et ya şon yanak bizim apozisyamız olsun. Şonam dörettülüğüm. Şeytirvem şu dereceye yettiler. Dünyada hiç dentayı yok. Şun yanak nahanı yurt dolandırmaklık. Hiç yerde yok. Hiç yerde yok. Şu yanak öz ministerlerini 10 metre o tövründen yöret ya. Ha utanmalı ha. Şoları yani elleşmeden kork ya. Şoları necis görüyor.
Ola adam der diye görýän men itlem diye. O şey diýdi bütün dünya itlem men diye itlem. O zaman şu devlette kanun esasında kultur ya bir siyasi dert boyunca şöyle bilen gepleşmeli. Türkmenistan'ın içinde 5 vilayet, baydağın içinde 5 nimezi du. Gel Aşgabat'ı gelip bilen aklı. Aşgabat'ı bar azatlıklar diye de görün onu. Bir keselçiliğini geliptir Aşgabat'ı leçid etmeyene. Karnına olun derro polisiye gelip tut ya. 3 gün bolla nem için giden aklı. O ne bildi? Sen baydağı hormat koyyan mı? Konstitusiya koyyan mı? Ya bu haramlardan diyenine kulluk edecek koyyan mı? Biz hemen bilýäk şol üçin baydyk mukaddes diýek tebe bizi birikdirýän Türkmenistan birligi bir zat şu adeşeli bar zat döwlet diýip belleripdir bolýar biz onu kabul. Göni bir gelip kahar gazap bilen nämeçiň bilmäni dostuny deňduşuny ýakyn pikirdeş adamny dor bilen Türkmenistany jelladyň eline tapşyrjak bolýarlar. Soň öňkü gidenlerine hiç illik baly belli de. Bu haramzadaların bilýärli nähilligini ondan şu şeydenle şoňa dil ýetirjek bolmaly. Şol üçin diňe binamyz şerefsiz, dinden, vicdandan, ahlakdan çıkan adamlar şolara dil ýetirmeli. Şol üçin vatandaşlar şu aktivistleri gollamaklyk biziň ähem mukaddes borjumyz. Biz eger şolary takla bilsek biziň ýeňdiňmiz. Yani siz arkayın yurda gidip gelip bontan. Tabi biz kamçıga şu haramadaları boyun etýär. Bütün dünyanın kabul ettiği, eğer biz şunu uğratmasak, kabul ettiği ki näme inni bu haramdadadan güýç çykdy, ihtiyar çykdy, inni döwlet müň eline de, inni bir topar döredi, halk özüni tiýletmäne oňartdy diýdiňmiz. Türkiye devleti eğer şunun konuşunu uğratmasa yani bir mananı anlatıyor. Türkiye devleti inni haramzadadan güýç giderliğine göz yetirdiği. Çolçuynem şun yanak yığınakla, şun yanak güýçli hareketli. Amerika'da, nemede, dünyanın durlu kunjewine bizim aktivistlerimiz şular gollap çıkış etmegi Türkiye devleti oğlandırıyor. Inni bu haramlardan güýç gitti. Inni bir topory dörä boti, erti yurt şulan eline geçiyor. Şonu Erdoğan Suriye meselesini etdi. Pikir etme biz Türkmenistan boyunca etmem kadip. Şol için haramlarda pikir edip oturmadın. Erdoğan o yadyna Berdi Muhammed öz yığınağına haramzada Türkle olara bilýäňiz diýip çykanyp şu atlan 10 milyon view aldy. Türkle gördüler onu. Türkle gördüler. Semerkant'ta bu haramzadalar näilli Avrupa tarafa geçtiler. Yoksa Kipr Türkiye'nin vicdanı. Türkiye otadı 30 min tane saldatını saklav otu. Oğullarca, yüzlerce Türk saldatı öldü otay için. Bu haramzadalar arkayın barıp izinden kol çekken. Türkiye bizatları yattan çıkarmaya görüp otu. Şurada Türkiye devleti alıp barayan siyasetından Berdi Muhammed bilen aragatlarını takladık bilecekler için bizim aktif hareket etmemiz. Biz şu aktivistleri kollap bilmemiz. Muhammed Doğru. Köp sağ olun. Vaktimiz biraz daha çaklı olansan Bollu men. böyle. Diriliş aytjak zadınız bar olsa nemedi aýdaýyn. Meniň aýtjak bagym vatandaşlar, ildeşler, ýoldaşlar, dogonlar bizim halkımız 5 ýaşady. 5 ýaşly çaga näme edip biler? Meselem siziň pikiriňizce 5 ýaşly çaga. Şu an bizim halkımızın beýnisinde siyasi hareket ve siyasi düşünce 5 ýaşady. Sebäbi 2019-2020'de hareketler başlandı, adamların beýnisinde siyasi düşünceleri gitti. Yani 5 ýaşly jemgyýetde bir zady urdu, maskaralar, depkile, onet, bunet, sen 5 ýaşly çaga gorkor.
Bunun için eger näçe medeniyetli bolup bilseňiz, näçe insan serwer doğrulçul imanly bolup halky göz görürde bolup bilseňiz, sonuçta bu rezultat alacaksınız, bu netije alacaksınız. Halka bahwetli siyasi harekete süýen jemgyýet öreteceksiniz. Siz bir zady desmeklik, yırtmaklık, maskaralamaklık bilen yol alıp bilmeyeceksiniz. Sebäbi bizim halkymız beş ýaşadı. Beýnisinde siyasi düşünjesi. Bunun üçin Alişer Sahatov bilen Abdullah Orusow'un halkın arasına gelmekligi, medeniyetli o şekilde cemaatimiz, cemiyetimiz bilen hareket etmekligi bu bizim halkymyza bahsetli. Bunun üçin hem gelim doğuncuklarım resmi hareket edaýaly. Sizden haýyş edýän. Eger elinizde dokumentlaryňyz, pasportlaryňyz bar bolsa, resmi görünüşinde protesto etmekli üçin Türk konsullugynyň öňünde bize ruhsatnama alyp beraýyn. Sebäbi bizim günümüzi kynlaşdyrdylar. Migrasiýa üstümizden arza ýazdylar. Bizim elimizi, ayagymyzy bagladylar. Şimdi elinizde dokumentiniz, pasportuňyz bağlanýar, kömek edaýyn alaýyn. Resmi görünüşinde protestosu Türk konsullugynyň öňünde we ýaňlandyralyň, bir seslendirelim. Erdoğan'ı birazcık silkindirelim. Ben sözüne gelecek geçmiş olsun size de. Diriliş doğru aýdýan da ýöne sen одиночный piketdim edip bilersiň. Häzir ýagdaýlar ýani her döwletde gatty bir çäklendirme ýerkezdiler. Onuň üçin eger içinden gelýän bolsa одиночный piketdim edip bilersiň, suratyn alyp zat edip çykyp edip bilersiňiz. O bir. Soňam halkymy agzybirlige çagyrýan. Agzybirlik bolmasa bir de şeýdip ýeke-ýekeden alyp giderler. Bu rejim. Şonun için biz şu iki sany oğlancın azatlığı için biz sesimizi çıkarmalı, ağzı ver olmalı, gerekli instansiyalara hat yazmalı, yine dirilişin aydışıyalı goldayan mitingler etmeli, protestolar etmeli. Yine şeydip biz bunları alp bileriz. Sağ olun Nurcan apa, hemmeňizin köp sağ olun. Murad ağa sizin şu temany jemleseňiz soňky soraýly. Men köp sağ bolsun aýan hemmelere şu bizi görüp duranlara Türkmenistanyň içinde daşyna hemmelere köp sağ olun. Ine şuraya meselede Alişer Sahatov we Abdullah Orusow maddi kömek edýänlerde köp taňýaklysyň. Bize ýene maddi kömekler gerek, bizim tek işimiz tamamlandy. Advokatlar işläp dur. Biz soňuna çeli görüşür. Abdullah Orusow we Alişer Sahatowa. Şoň üçin sizden goly garaşýar. Biz öz aktivistlerimizi, biz öz Türkmenistanyň bir kanun ýagdaýda Türkiýede, Özbegistan we beýlek döwletlerde bir kanun ýagdaýda ýatan adamlary golýar. Türkmen olmasa hiç adam bolmaýar. Şoň üçin biz birimizi golýar we agzybir bolanyň gollalyň şuraya iktan geçe olan tutully şular gelecek hepde de bellisi bolýar, ya gidýärmi gitmeýär. Şoň üçin biz soňuna çeli görüşmeli, şular gidermeli. Men hemmelere sağ bolsun diýen şu ýygyna gelip gatnaşanjylara we ine Gulala Hasanowany gelip olanlara we olanlara hemmeňe çykyş edenlere köp taňýakyn Muhammed Döwji, Döwran, Nurjan apa diriliş we beýlekler köp taňýakyn Zoom protestler inni başlady. Biz egerde Alişer Sahatow'un Abdullah Orusowy çıkarılmasak Zoom protestler dowam eder ve her döwletde Türk hökümetine karşı protestler dowam eder. Eger Türk hökümeti Türkmenistan'ı ýerse, onu hem Türkmen hökümeti hem Türk hökümetine karşı protestler dowam eder. Ýewropada we başga ýa-ki bu protestler bolup bilinjek döwletlerde. Hoştaň bolun. Indi kepeşikler çelli. Hoştaň bolun. Aktivistlere Hoş sağ olun. Hemmeňize köp sağ olun. Sağ olun.